Geçirip ýöne ýygnak geçir dokuz sany adam bolup halkyň adyndan sen impiçment yglan edip bileňok. 200 müň adamyň goluny toplap pažalysda erkde mejlise ber. Mejlis geçirse şony. Ondan başga düzgün ýok. Niçin düzgün ýok? Halkara kanunçylygynda-da ýok. Bar bolsa görkeziň, hany halkara kanunçylygynyň haýsy konwensiýasynyň haýsy nemesinde, maddasynda şun ýaly kakoýta bir oppozisiýaň aktiwistleriň dokuz sanysy üýşüp bir ýurduň prezidentine impiçment yglan etmäge haky bar diýip şoň hany görkeziň, görkezsinler. Görkezip bilenokmy? Onda şu oýun, şoň oýundygyny aýtsynlar. Biz oýun oýnaýas adamlar, biz sizi güýmejek bolýas, özümiz bir serýozny adamlar hökmünde görkezjek bolýas, size el çapdyrjak bolýas. Diýsinler-de aýtsynlar. Onuň şoň üçinem biz ýaly adamlaram goşjak bolýar. Bizem baryp şol oýny oýnamaly. Biz masgarabaz däl-ä. Men aktýorlygy gutaramok şolaň içine goşular ýaly. Myrat Gurbanyň ýaňky ýaly klounadasynda sirkine goşular ýaly. Şu zatlary aýdyp düşündirseňem ýigrenji bolýaň. Agent bolýaň.